Bakuş daýza bir gowy bir zat aýdýar. Öňümizdäki güýze, gyşa we 2023-nji ýyla agzybirlikde taýýarlanmaly biz, taýynlyk görmeli diýip, Baky mesaž berýär. Baky erbet oýunlar oýnaljak ýakynda diýýär. Size görä diýýär, uzaga çekip biler, döwletlere, ýurtlara görä-de diýýär, gaty gysga wagt galdy diýýär. Döwlet derejesinde, watandaş derejesinde uzaga çekip biler, uzak möhlet isläp biler. Ýöne döwletleň derejesinde diýýär, gaty gysga wagtda boljak şu zat diýýär. Oýunlar boljak diýýär. Netijesi. Garajaoglan, hä Bakyjan, ömrüňe bereket. Şol pikirde menem diýýär. TikTokdaky kilçik zatlara seredip, erteki diňläp, boş gybat gürrüň diňläp, Serdara şöhrat diýeniň bilen, ommalanyň bilen, egleniň, epileniň bilen bolanok a zat. Eplendiň köpräk eplendi bu gezek ýarty eplenseň ertesi sapar doly eplejek. Şoň wagtda ýetdi ýerde ýatyp duran ol. Oň yzyny isleýärler diýsene. Garajaoglan çatrykdan dogry tarapa gönükmek pursady diýýär. Şu pursat. Ýaňky Bakyň aýdýan pursady. Güýze çenli wagtymyz bar. Aňry gitse gyş we 2023 täze ýyl. Täze ýyla çenli tijenmeli mähriban doganlar. Agzybirligi, guramaçylykly hereketi hasam işjeň, güýçli, täsirli ýagdaýa getirmeli. Mediadan, informasiýa göreşindäki propagandalarymyzy, çykyşlarymyzy güýçlendirmeli. Bolsa günde çykyş edip başlamaly. Çydap bolmaýar ýaman kyn-a günde çykyş etmek. Dogry agam indi menem işde boşan wagtym şu wagt. Ummasyz aýlyk berselerem günde çykyş etmek ýaman kyn-a. Şoň üçin köpräk topar bolmaly. Hawa, gezekleşmeli, dogry aýdýaň. Eline bermeli, gezekleşmeli. Garajaoglan Türkmen degradasiýadan rewolýusiýasyz ewolýusiýa tarap. Gaty täsin Garajaoglanyň ýazany. Degradasiýadan rewolýusiýasyz ewolýusiýa tarap diýýär. Öwrülişiksiz diýýär. Öwrülişiksiz nädip öwrülseň bolarka? Öwrülişiksiz näme diýýär-de? Nusaýgala Türkmenistanyň hökümeti tarapsyzlyk bilen Ors, Hytaý, Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ýaranjak bolýar. Emma ýasamalyk ýürege düşen bolmaly diýýär. Garajaoglan Türkmen informasion söweş has uly rol oýnaýar diýýär. Hakyň hakykatyň tarapynda durýan Türkmenim kanalam halk bilen bile informasion göreşinde. Şonuň üçin informasion göreşine goşulyň, gollaň, paýlaşyň, begeniň. Il bilen gelen toýda baýram, toýdan topukça az diýip, zat diýip oturmaly däl. Eliňizden geldiginden goşulyň, gatnaşyň, gollaň, ýaýradyň. Mähriban doganlar. Absurddan gandöküşiksiz ösüşe, erkinlige diýýär Arslan Garajaoglan. Soňra hawa, şu gandöküşiksiz etjek bolsaň, saýlaw ýoly bile bir zat edip etmeseň bolanok. Olar güýç bilen aýyrjak bolsaň, aňsat-aňsat aýyrsaň, hökman ýitgi çekdirer olar. Sizler islemeseňem o tarap, o tarap ýitgi çekdirmän aýrylmaz ýöne. Sebäbi olar puly bar, naýomnikleri bar. Şonuň üçin ugra goýy gitmez Ukrainany. Sebäbi taryhda-da göremok şu ýitgisiz. Şu güýçli aýyrjak bolsaň, hökman ýitgi çekiler. Ýa-da Kaddafini aýyrdylar. Saddam Hüseýini aýyrdylar. Güýç bilen. Näçe sany adam ýitdi şu gün? Güýçsüz bolanok diýýäň, a? Ýok, güýçsüz saýlaw ýoly bile bolýar. Saýlaw ýoly güýçli aýyrjak bolsaň, güýç etseň hökman. Hökümetden aýrylanlar ar aljak bolsaň ýene taýdan bir ýerden terrorçylyga başlarlar. Şonuň üçin organ işgärleri ýaman berk berkitmeseň, granitini berk berkitmeseň güýçli aýyransyň. Ýa onuň pul Pully gitýär olar. Puluny almasaň hökman zyýan ýetirer. Içinde ýene graždanlyk urşy turjak bolarlar, oňa muňa pul töläp. Adam pul görende lýuboý adamam beýle-beýle öwrülip bilýär. Köpräk pul berseň. Pul üýtgedýär diýýäňmi? Hawa. Güýçli aýylaňda-da pullaryny hemme zadyny almasaň soňlary bolarmyka diýen. Üçin şu sistemany işledere goýmazlarmyka. Mümkin bu saýlaw ýoly bilen parahatçylykly gelip baryny. Soňam assajykdan sudlaşyp gaýdyp pullaryny pullary yzyna alaýmasyn. Türkiýeden hatda Öz organlaryňy öz organlaryňy gurup başlamaly içeri işleriňi hökümet sistemasyny Türkiýede. Sürgündäki hökümediňi döretmeli diýýäň hä? Hawa. Ýöne 40 we 45-de uruşdaky ýaly Polşany Germaniýa basyp alanda Angliýada ýaşatdy şonuň hökümet wagtlaýyn hökümet. Şu pol sostawy bilen soňam uruş gutardan gelip şolar. Resmi hiç hili sistemany döwmän işini ýöredip başladylar. Ýöne bir partiýa däl-de dört-bäş sany partiýanyň arasynda şu taýda saýlaw geçirildi. Beýleki ýurtlarda-da şu resmi sistema döwülmänkä, pytramanka, beýleki wagtlaýyn hökümetler başga ýurtlarda gelen hökümetler täzeden geldiler. Bizem şoň ýaly ýol bilen bir partiýa düzüp gaýdyp. Birinem dä birine bir küçük düzeňde-de zyýany. Goý ýazyp gidişsinler, ýaryşsynlar arasynda. Ýa-da Türkiýede bir partiýa özüň aýdaly içeri işler organyny döredip başlamaly belli-belli adamlary okudyp taýýarlap näme diýip adamlara düşündirip haýyş edip aýtmaly bolar şundan şundan hatda bir 15-20 liradan toplap 40 million adamyň içinden bir 10-15 müň sany içeri işler organynyň işgärlerini düzüp halka hyzmat eder ýaly şu taýda gorar ýaly. Uje sen taýyn hökümetiň bolýar özüň Bu ýurtda diňe hökümetiň başynda oturanlar şu adamlaryň alnan salgydyň hasabyna aýlyk alyp şolara hyzmat edýär. Germaniýada hökümet gurluşy edil şoň ýaly, Amerikada şoň ýaly. Baýlardan köpräk salgyt alynýar. Onsoň şu alnan salgytlar meselem o belli bir mekdep mugallymlara gitýär, mugtarlara gitýär, waýenlilere gitýär. Onsoň şol hökümetde prezidentine öýlerine şol adamlardan salgydyň hasabyna hereket etýär. Oçum adamlar öz içinden saýlaýar, şoňa belli bir derejede öz salgyt töleýär, şol işläp şol döwletiň hem sistemasyny goraýar, hem sistema işläp durýar, organizm ýaly. Onuň men aýtjak bolýan Türkiýedäki türkmenler özleri şeýdip jemlenişip, soňra täze hökümet düzüp gaýdyp aýry Şolaryň garşy hökümetiň garşysynda hökümet bilen çykyş ederem parahatçylykly ýola uruşlar. Bu ýerden aýran ýagdaýynda taýyn hökümet gelýär Türkmenistana. Saýlanan pol hemmeler sud prokurorlary ol deputatlar hemmesi kanun çykaran organ bu ýerden taýyn baryp otyr şu taýda. Täzeden Türkmenistan uruş çykaryp neme Türkmenistan üçin täzeden saýlaw geçirmäge köp dörär ýaly arkaýyn. Ýa şonda hereket başlansa olaram gorkup ýa gaçyp gitmegi mümkin ýa-da özleri bir bere bir ylalaşyga gelmegi mümkin. Sebäbi 2 million adam garşysyna gidibilmez o hökümet. Näçe puly bolanda. Ýa-da şonça hemme adama pul paýlamaly bolar. Sesini çykarman oturmaly. 2 million adam olar türmede saklabilmez. Basybam bilmezler. Başyndakylar tutan bilenem beýlekilere opsiýa şol sistemany öwredip gitmeli bolar. Sistema işläp durar ýaly. Sistemadan birini aýraňda ýumrulyp gitmez ýaly dowam eder. Uruşdan soňam şu sistema işläp gitdi. Hiç. Hiç döwlet pytramaz şu 41 41 uruşdan soň. Şu sistema galdy hiç şuňa. Türkmen ýigit ýazýar, hakyky şu wagt olar zyrt zyrtylladyp otyrlar, şundan pursatdan peýdalanmaly watandaşlar diýýär. Garajaoglan Türkmen pursat dörände hökman ýurda gitmeli, içinden agdarylyşyk edip häkimiýeti ele alsalar ýene üýtgemez. Saýlawlary talap etmeli kanuny şekilde pursatçylar köp bolar elbetde pursatdan peýdalanmak isleýänler. Elektron prezident hem gelsin, elektron döwletem gelsin diýýär. Syýasy partiýa gerekdir şonuň üçin. Hak-hukugyňy talap etmegiň bir başga, syýasy partiýa döretmek bir başga. Sen hak-hukugyňy talap etmeýän sen prosta profsoýuz ýaly kärdeşler arkalaşygy ýaly bolup galýaň. Sen döwleti, hökümeti, syýasaty üýtgetjek bolaňokda sen bar syýasatdan hakyňy talap etseň. Syýasy partiýanyň iş iş etmeli Baryndan bazar edýäň-dä. Hawa. Onsoň profsoýuz döredende profsoýuzlary satyn alyp bolýar, sebäbi az. Kardeşler arkalaşygy we olarda bolsa bir müň, 2000 adam şonda toplanýar, meselem, aýdaly doktorlar toplanýar özleri kardeşler arkalaşygyny düzüp satyn alyp bolýar. Olar hakyny talap etýär. A syýasy partiýa döretseň olar meselem ýurtda syýasaty üýtgetmegiň ugrunda işleýär. Saýlaw geçirmeli. Meselem, korrupsiýa, para batdym, şony aýyrmak üçin baý beýleki güýçli partiýa arkasynda-da bir topar adam dur. Onuň olar gorkman o partiýany aýyryp ýerine geçip bilýär. Ana şu sistemany çüýräberse çalşyr ýaly ýagdaý döredip. Şonuň üçin üç-dört sany partiýa göreşip dursa öňde gowy bolarmyka diýen bir pursat. Edil Amerikada ýa Amerikada uly iki partiýa bar ýöne beýleki ştatlaryna seretseň ol başga ýüzlerçe partiýa bar şu taýda. Her kim öz ştadyna, öz etrabyna jogap berýär ol. Soňra olar saýlawly şerifleri bar. Prokurorlar, sudlar saýlanýar, senatorlar. Şonuň üçin hem güýçli beýik döwlet diýip özlerine aýtmaga gönümel hukuk hukukly. Düşündim. Gaty gowy maglumatlar berdiň. Ömrüň uzak bolsun Arslan. Türkmen ýigit dowam edýär. Sebäbi Serdar hiç zat bilenok. Bakyň aýdyşy ýaly bu uzaga gitmeýär. Şoň üçin indi täze göçüm etjek bolýar. Ol göçümem özi nädip göçjegini bilenok. Şoň üçin biz şu pursatda öwredeliň agzybir bolup diýýär halka. Dogry Serdara hiç kim göwni ýetenok bilenok näme üçin nirä seretseň. Serdar gowşak diýip aýtýar. Serdar. A şoda näme sen bolup bolup ýörşüňi göreňokmy? Ekranda görkezýärler näçe owadanlasalar, näçe geýdirip besleseler oň beden dili, bedeni sypaty aýdyp dur-a züwwetdinligini. Kellesini owadanlap bolanok diýip. Kellesini. Hawa, kellesini urup etdirip bolanok, a gapdalyna aýagyňy gatyrak tapyrdatsaň ýüreginden tutup ýykyljak ýaly bolup barýar. Hakyky tejribesi ýok. Bilimi ýok. Okan däldir o gidende. Wagtyny serhoşlukda geçiren bolaýmasyn. Ştaýda Garajaoglan aýdýar, korrupsionerleriň ogurlap alyp gömen pullaryny çykarsaň-da halka bäş, on ýyla ýeter. Uly balyklaryňy oh-ho ösüşiň girdeýjisini hakyky eýesine bermeli. Ogryny garakçy talan ýaly etmeli. Korrupsionerleri tutmak kyn däl. Şaýda ýaman dogry mysal berdi Baky. Eşege haýsy geliniň eşigini geýdirseňem diýä, şol gulagy görner durar diýä. Hawa, şony aýtjak boldum ýaňy ýadyma düşmedi şo eşegiň ady. Eşegi nähili bezeseňem, gelin edip bezeseňem diýä, gulagy görner durar diýýärler. Gaty dogry. At, at ýaly bolmaly diýilýän manysy. Soňam gaýtmam syýasat bile gyzyklanyp başlalyň. Indi başlalyň däl, doly gyzyklanalyň. Hökmany suratda diýýär. Türkiýede-de ne agam pikirimçe Türkiýäň konstitusiýasyny okamalymyka diýýän hakyňçylar şu azda kände kömek edermika diýýän. Onsoň. Baky geldi. Waleýkim essalam Baky geldiňmi? Iýeniň içeniň seňki bolsun Baky. Ha sag ol. Göreniňden eşdeniňden habar ber diýýär türkmenler. Güýze, gyşa we 2023-nji ýyla taýýarlyk göreliň diýdiň. Tijeneliň, taýynlyk göreliň, taýýarlykly bolalyň diýdiň. Näme üçin? Täze hemme kişi Orta Aziýa üçin uğraşyp otyrlar-da onuň üçin. Hemme kişiň ünsi Orta Aziýada şeýlemi? Aha. Meselem. Ne Näme diýipdim, o şu öňümizdäki ýyllarda näçe ýurduň prezidenti ýa-da näçe ýurt agdarylyşyk bolup biler diýipdim, hä? Mhm. Pakistanda bolanlary görüp oturansyňyz az. Hawa. Arkasyndan kim çykdy şolaryň? Halk durup dururken köçä çykyp näme etdi Pakistan hökümetine? Men Pakistana üns beremok, bagyşlarsyň şoň üçin. Bilýän zadyň bolsa aýdyp goýber. Maglumat bilýäniňi. Indi Nämede, näme prezidentine aýrylyp zat näme etdi bu? Premýer ministrini aýyrdylar, Hany. Aha. Hawa. Ony bilýän. Ýuwaş ýuwaşdan başlady da şo taraplara dogry näme geçip başladylar. Talybanyň sponsorlaryndan başladylar iş edýäni. Hawa, soňam näme bu Raşid dostumyň bir aýdan gepi bar-a, uruş indi başla başlajak bolýar, siz indi öňümizdäki nemede görüň uruşy diýdi. Talybana garşy. Men yzyma gelişim güýçli bolar zat diýip. Bu ultimatum beren boldy bular. Raşid dostumyň bir roly bolup bilermi? Raşid dostum näme adamdyr, birazjyk guýrugy oýnaýan adamdyr. Haýsy taraba bolsa oýnaýar. O bolar onuň roly näme üçin bolmasyn? Sebäbi Afganistandaky özbekler, tajikler ony diňleýändir. Türkmenler näme? Türkmenler ynanmaýar oňa Döwlet aga. Bar ynanan bar, ýöne ynanmaýarlar kän. Sebäbi iki gezek, üç gezek ýolda goýupdy o türkmenleri. Türkiýäniň bir roly bolarmy şol nemede, Aziýada? Hawa, bolar. Neme Baky, senden nemäni sorajak? Bu Putiniň bu Serdar Süplügi çagyrdy, eýtdi, beýtdi gürrüňleri nämäň alamaty? Seň pikiriňe görä. Ony men bilemok edet, bilmedigim üçin neme etmäýin. Ýöne şu neme bolup biler bu? Näme? Häzir Russiýa aýdaly, naprimер, Näme birinji ekzamen diýelimi, nähili diýelim atlandyraly. Yza çekilen bolup otyr-da. Mhm. Yza çekilip, karoçe baryş saglan ýaly edip, e, Krymy, Donetsk zady tanamaly bolsa, Lugansy. Şonda Türkmenistan zatlaram gerek-de, onuň üçin tanamaly-da, ýurt diýip yglan etmesi üçin. Ony gürleşen bolup bilerler. Hmm. Indi sen aýtdyň. Güýze. Arslan mikrofonyňy birazjyk neme edip biljekmi sesi ýaman neme gelýär. Sen aýtdyň güýze, gyşa gowy ymykly taýýarlyk görmeli, tijenmeli. 2023-nji ýyla taýyn bolalyň agzybirlikde watandaşlar. Näme etmeli? Baky. Bizde neme ýok. Nähili diýelim, teşkilatlanma ýok. Guramaçylyk. Birleşmek ýok. Hawa. Lobby, ermeni lobbisi bar, ýewreýleň lobbisi bar. Ine şonuň ýaly bize-de partiýanyň daşynda-da lobby gerekli bize. Türkmenleriň lobbisi gerekli bize, meniň pikirimçe. Bir nemede bizde birini polis alsa beýlekilerem yzyna gaýtýarlar. Ine biziň iň uly ýalňyşlarymyz. Biz şuny ýeňen wagtymyz birleşip bilermikäk diýip pikir edýän. Häzirlikçe ýeňjege meýzämiz ýok, daşardan bolýar häzirlikçe. Ine serediň bir kişi, iki kişi osnownoý lider bolmaly. O lider diýende hökman 50 ýaşly adam gerek däl. Ýaş bolsun, birazjyk halkam ony diňlemeli ýöne. Äý seň ýaşyň kiçi, bizde şulam bar. Seň ýaşyň kiçi, sen nämäni bilýäň? Ýene bir zat. O ýaşda däl. O başda. Birazjyk neme etmeli, nähili diýelim size. Dinlemeli-de. Ine arada neme edenler bolar, ýalňyş hereket edenler bolar, zat eder, olara etme diýip duýduryp saklamaly olary. Prosto näme sessiz oturyp miting etmeli diýeli, aýdaly. Bu mysal aýdyp otyryn-da. Mhm. Ine şuny ýa etse bolýar, näme üçin e, etmän bolýar. Ýöne bizde işte lobby hereketlerini ýöredip bilýän neme ýok häzirlikçe. Конечно indi 500 kişi bolsa näçe adam kän bolsa şonça gowy halkdan ýana. E, ikinji bir tarapyndan bizimkiler ine mediany ulanýarlar ha. Internetde diňe internetde ýöne ulanyp bilemizok biz şony. Internetem ulanyp bilemizok. Halka biz halk. Hökümet başga, halk başga. Halk birleşsin. Ruhy taýdan birleşsin diýýän men. Ine Azat gitdi, tutuldy gitdi. Näme boldy? Fedaýy diýilýär Azada meselem. Özüni bile-bile ýakdy adam. Nä? Indi arkasyndakylar näme etdi? Ehe, Azat gitdi, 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 başga zat ýok. O ony günäkärlejek boldy, bu muny günäkärlejek boldy Azat üçin. Ýöne hereket bolmady ortada. Ne şu zat ýok bizde. Halk birleşip, aktiw hereket edip, güýçli hereket edip, hem Türkmenistan hökümetini gorkuzyp başlanda, hem ýurt daşynda aktiw hereket edip başlanda, ine onda Ýewropa halkyň ýanynda ýer alar. Sebäbi elmydama diktatorlyk uzun sürýän däldir. Bu gün ine aýdaly iň soň haçany Stalini aýdaly-da ýa-da iň uzyn diktatorlyk dünýäde näçe ýyl sürendir? 70 ýyl sürendir. Ondan uzun sürmez diktatorlyk sebäbi neme däldir. Bir ýere çenli gidersiň oň bilen. Ýani diýjek bolýanym Ýewropa Birligi hem başgasy hem halk birleşen ýagdaýynda halkyň ýanynda ýer alar. Bizde o ýok ýöne. Bizde iň jan ýakyjysy näme bolar ine daşardan ertir birigün daşardan nemeler geler. Hiç görmedik, eşitmedik adamlarymyz gahraman bolup çykmana başlar. Bir zat eden bolup başlar. E, Orta Asiýada ýene bir zatlar gopmana başlar. Ine şony ýaly edibem bizimkiler iki arada bir derede diýerler, ine şo bolup galýas biz. 10 müň kişi toplanan ýagdaýynda, men size aýdaýynmy, ýurt daşyndan finansam geler, size razwedka tarapyndan bilgi-de akmana başlaýar. Ondan soň Käbir ýurtlaram kömek etmäne başlaýar el altyndan. I Türkmenistan hökümetinem gorkuzyp bilersiň. Seret, Nusaý wala ýaman ýaman täsin zat aýdýar. Ine göni urýar, pagşylladýar nemäni nyşanany seret. Az wagtda halky birleşdirmekden ýa-da birleşdirjek bolmakdan az adam bilen spesnaz, desant, komando bilen basyp almak dogry bor. Tiz üýtgeýän informasiýa göreşde halky taýýarlap ýetişmek kyn diýýär. Gaty gowy analiz ine. Käbir nemesine goşulamok ýöne. Meselem? Meselem aýdaly ine spesnaz diýelim-de aýdaly müň spesnaz bilen girdik diýelim. Spesnaz diýmek o urşa gidýän gruppa däldir bu aýratyn spes nemedir bu. Ýörite tälim, ýörite buýruk. Operasion birimi de bu operasion üçin. Ne aýdaly? Gruppasy. Owa, operasyona gitdi diýelim. Müň sany spesnaz diýelim. Saraýy basdy diýelim. Türkmenistany bir gijede agdardy, çüwderdi, tagta aldy diýelim. Başa kim geldi? Şu spesnazlaryň içinden biri geçmeýär başa. Şolaryň içinden biri geçermi ýa şolaryň kömegini İçinden geçer koneçne. E, hazır indi mesela aýdaly biz müň sany spesnaz bolup gitdik etdikmi? Bizim içimizden biri geçmeli bolar. Ya da aýtmarsa ýaşululardan birini getirip goýalym diýip. Ýok. İçinden birini getirip goýar. Ya da aýdaly. Hadi şunu hem aýdaly. Ýaşululardan hem birini goýup diýelim. Ýöne näme bolar? Kontrol olaryň elinde bolar. Ondan soň näme bolar? Güýç tutulmasy diýen bir zat bar. Iň erbet zatdyr. Şu Berdimuhamedowyň hem tutulan zady şodur. Belli bir wagtdan soň ine Putin hem ine şon ýaly boldy. Belli bir wagtdan soň güýç tutulmasy bolup başlaýar. A ýöne häzir Halk bolup, dyrnaşyp, çyrşaşyp gelen ýagdaýyňda nähili bolýar? Halk iň azyndan sen ýalňyş eden ýeriňde dur diýýär. Saňa dur. Seň ýörän ýoluňy bizem ýöredik. O bolmaz diýip aýdyp biler ýaly garşyňda bir halk bolar. Muny ýaly bolsa ine prostoý primer Putin nähili gelişini köp kişi bilmeýändir, ýöne köp kişi hem bilýändir Putin hem halkyň geliş geliş e, halkyň istegine göre gelmedi. O bir gijede sürpriz şekilde çykdy orta. Soň näme boldy? 3-4 ýyldan soň, daže 3-4 ýylda şo gelen günü uje Ýelsine zada garşy nähili neme hereket edip başlady? Gödek hereket edip, telefonyny açman zat etmän, gapadyp. Güýç tutulmasy diýen zat bar. Halka wolýa berer, ýöne bir tarapyndan hem gysmana başlar. E, onuň üçin men o zatlara kän neme edemok. Her kim öz nemesini bilme. Hä, şuny aýdyp bilerin, ine, woýenny geldi, etdi, bitirdi. Woýennyň öz işi, öz nemesi bolmaly. Woýenniň başyndaky adama dokunmazlyk bermeli. Ýagny adamy her üç aýdan almaşdyryp dursaň, ösmeýär ýurt. Her her adamyň hem ýalňyşy bolup biler. Bir ýurdy ösdürmek üçin bäş ýylam ýetmeýär. On ýyl. Ýöne belli bir ramkanyň içinde şo adama-da dokunmazlyk bermeli. El degirmezlikmi diýilýär. Ony bermeli. Her neme waýenni bolsun, iç işleri, daş işleri, prokuraturasy, ýene bir zady, häkimligi, her bir ministerstwa, ine onda olaň prezidente garşy arkaýyn aýdyp biljek zady bolýar. Sebäbi näme üçin el degrilmezlik olar. Garşy söz çykaryp bilýärler. Dur sen edýän işiň ýalňyş zat diýip aýdyp bilýärler prezidente garşy. O sen häzir näçe neme prezidenti almaşdyryber. Häkimligiň başyndakylara el degirmezlik bermediň süreje sen ýene-de şo şo prezident bolýaň. Arslan bir zat goşjak diýdiň. Az wagtda näme halky birleşdirmek ýöne adam bilen basyp almak dogry. Dur bir üýtgeýän uniforma gözünde halky taýýarlap ýetişmek kyn diýýär. Tak, spesnaz ugratjak diýýäň bolsa, spesnaz aňyrda müň sany spesnazyň Gurbangulyň goşunyndan geçibiler öýtýän. Onsoň nirden ugratjak? Spesnazy graniçden geçirmeli. Ýok, Dogrumy? Ýa spesnaz howadan ýaly dyzaňda-da. az sanly, gowy kämilleşen, etjegini bilýän Seret, adam. neme, Arsla. Tapar ýok agam muny goraýan adamlaryň sany ondan kän bolsa Arsla. spesnaz geçip bilmez oň ýanyna. Arsla men saňa bir zat aýdaýyn ine Ukrainada Rossiýa bilen arasynda uruş bar. Şo taýda hiç bir spesnaz gören däldirin ýa. Bar ol. Spes spesnaz diýen zadyň az bolýar olar. Mesele az ekstradan hem şuny ýaly bir zat bolýar. Olar şonuň üçin ýetişdirilýär. Biziňkiler köp kişi bilýär spesnaz diýende ine woýenny adam tank bilen mank bilen girýär, ortalygy ýakyp ýykyp ýyk neme Rembo ýaly ortadan ertesi gün aňyrdan çykýar diýip pikir edýär. O däl. Spesnaz woýen Spesnaz ýörite maksat bolup Spesnaz naznaçeniýe oň ady ýörite maksady bar olaň. Olar goşun bilen hereket edenok, olar aýratyn grupba. Meselem bir ýeri terroristlerden azat etmeli. Olar goşun frontowoý uruş edip bilenoklar. Olar Gurbangulyny alaýyn diýse alabilmez. Gurbangulyň daşynda gorap oturan adamlar Musan Spesnazyň adamyndan kän. O ýagdaý wapşe bolanynda birinjiden olary Türkmenistana eltmeli bir zat edip. Müň sany adam geçirmek üçin sen tas iki sany ullakan samolýot gerek ýokardan sygmak üçin olary. Seret. Ýokardan syganda-da düşüp biljekmi olar düşmeli ýere düşüp biljekmi o şertde. Afganistanyň prezidentine suikast edende Rossiýanyň nemesi speznasy 12 kişimi 14 kişi gitdi şonda bilýäňmi. Saraýa girdiler ertesi gün aňyrdan çykdylar 4 sagat aldylar. Olar saňa gidip bugün gitdik ertir edeli diýip aýtmaýar bir. Ikinjisi olar aýlap gerek bolsa ýyllap plan düzýärler. E, üçünjiden hem Türkmenistana biz adam ugratjak diýip oturapyz. Primer alyp gürrüň berdim. Men şu primerini aýdyp otyryn şuň primerini, şu primeriň gabat gelenok. Dogry, seň aýdýanyň şu, e, aňyrda garşy tarapdan spesnaz gorap otyr diýýäň-de. Ýöne bärden baran bir emelini tapyp barýar. O tarapyny neme etme. Bir, seret bir zat aýdam. Bir adam kellä bir zat takdymy, ony edip bilýändir. Ýalanyň soňy puç, şu taýda bir zat ýazýa. Bu gidişine gitse bu wagtky hökümet yzynam tapmaz. Adam boluň, toba, toba ediň. Näçe gysdygyňyzça beter halk aýaga galar diýen. Bu hökümet toba etmez, sebäbi näme üçin? Hökümetiň garşysynda güýçli neme ýok, protivnik ýok, rakip ýok güýçli. Onuň üçin. Ikinji bir tarapyndan hem bizim ýurduň içindäki halkda-da neme ýok, aktiwlik ýok. Mesele bahana Neýse aýdaýyn-da. Bahana şuny ýaly bir zat bar. Aý Imodan gürleşseň diňlenýär, YouTube izleseň diňlenýär diýýär. Bolýar mesela başga bir mysal alyp bereýin. Ine köp nemeler terroristiki gruppalar ýa-da Türkiýe ine FETÖ-ci diýelim FETÖ-lar. Şolar öz aralarynda nähili gürleşýärdiler bilýäňizmi? O oýun bardyr Döwlet aga Clan Clash mi näme oýun bar-a şu. Gala salýan nemede. Şo taýda soobşeniýe ýazyşyp bolýar bilýäňizmi? Ana şoň üsti bilen gürleşýärdiler. Ine, şo oýuny mesele Türkmenistanda nädip diňlejek? O oýuny diňläp bileňmi sen? Ýagny gürleşmek islän adam bir ýoluny tapyp bilýär. Gaty dogry. Bir iş etjek bolsa bir adam hökman ýoluny tapýar dogry dälmi? Nähili bular ogurlygyň talaňçylygyň ýoluny tapýara? Küntüçiligiň jelepçiligiň ýoluny tapýara? Ýöne gezek ine göreşe gelende ýoluny tapanok. Bankaň kasalary bardyr bilýän bolsaňyz. Her ýyl näçe sany kasa çykarýar ýurtlar. Spesialny şon ýaly adamlar. Şo kasany diýe dünýäde diňe şo oňaran adamdan başgasy açyp bilmeýär diýe. Ýöne başga birem açýar. Nädip açýar? Şo oňaran adam şonuň açygyny berýär sebäbi. Bizde-de edip bolýar şo zatlary. Prosta biziňkileň köpüsi bilmedim indi belli bir koneçno bärde 30 ýyllyk neme-de bar, gorky-da bar. Ýöne habarlaşmak islän adam habarlaşyp bilýär. Her hili oýun ýasabam bilýär. Men Türkmenistana nomer äkitdim. Indi aýtmajakdym aýdaýyn-da. Nomer äkitdim. Ýöne telefon nomerine nähili äkitmeli ony? Samolýotda telefonyňy öçür diýýärler-ä. Prostoý Nokialar ýokmy knopşny? Hawa. Şolara goýdum. Türkmenistana gidende öçürmän äkitdim şony. Öçürmeli däl ýöne. Aýdaýyn size. Öçürmeýän. Öçürseň näme bolýar? Öçürseň aňyrda aç açan wagtyň aňryň nemesine geçip açylýar onuň üçin. Hesabyna geçýär. Ýok, sen roamingda roaming bolýar-da. Uluslararasy dolaşym diýýär, roaming bolýar. Roamingde sen ýerli antenleri ulanmakdan başga çäräň ýok. Seň sebäbi ol eliňdäki telefon emeli hemra däl-ä. Emeli hemra däl, ýöne meň aýtjak bolýanym serediň, ony soobşeniýe ýazanda zat edende ýerli bolsa-da ony meselem Türkmenistana men äkitdim diýelim, haýsy ýurduňky bolsa naprimýer aýdaly MTS äkitdiň diýelim, MTS-den seni diňläp bilenok Türkmenistan. Häzir 2016-da gelen täze tehnologiýa bilen diňläp bilýän bolsa bilýändir, ýöne öňküde diňläp bilenokdy. Äkidýärdiň. Ýöne gymmada patlaýar. Olam nähili gymmada patlaýar? Her ýazyşaňda, her soobşeniýaňa 60 sentmi, 45 sentmi pul gidýärdi sentde. Onam ýöne ýurt daşyndan ýüklemeli bolýaň. Ýurduň içinden ýükläp bileňok. Men ine şony ýaly edip Türkmenistanda habarlaşýardym äkidip. Ýa etmek istedigi adam edip bilýärdi. Her hili ýol tapsa bolýar. Ýanyňyzdaky dostuňyzam tanamaly, biram teşkilatlanmany bilmeli. Nirde nähili hereket etmeli. Gaýrat edelim, toplanalym, sebäbi wagtymyz az galdy. 2023-iň soňy, iň soň koniçkamyz, ondan soň uje kiçi ýurtlaryň operasionlary başlaýandyr. Uly ýurtlardan kiçi ýurtlara geçýär operasiýalar. Şuny ýaly edip edip edip, häzir indi indi diýjek bolýanym Russiýa bilen Amerika Suriýada konkretno uruşyň bäri ýanyndan gaýtdylar. Ýöne ortada nire patlak berdi? Ukraina. Häzir indi Ukrainada Russiýa bilen Amerika ýene gidişip otyrmy? Ortada nire patlak berýär bilýäňizmi? Geljek ýer? Neme? Orta Asiýada. Sebäbi Pakistanyň başyndakylary aýyrdy. Pakistan hökümeti näme diýdi? Bize Amerika diýdi, neme etdi diýdi. Halka diýdi, propaganda etdirdi diýdi. Hytaýa garşy öz ýanyna çekmek üçin diýdi. Sebäbi Pakistan bilen Amerika protiv bir-birine. Hmm. Pakistan bilen Hytaýyň arasy gowy. Hindistan bilen hem Orslaryň arasy gowy. Hawa. Indi nähili aralaryny bozup bozup, ýok, Hindistan bilen Amerikanyň arasy ýene-de gowy birazjyk bolsa-da. Düşünişip bilýärler. Hawa. Perde arkasynda düşünişýärler olar. Bir tarapyndan Hytaý häzir Russiýa bilen uruş uruş gidip otyr-a. Aslynda Russiýa bilen gidenok. Hytaýy gysyp gelip otyrlar. Indi niri galdy? Bir sany koridor galdy bärde. Orta Asiýa, Türki Cumhuriýetleriň koridory galdy. Hytaý nemäni berenok. Talibana söz berdi. Men sizi hökümeti guruň, finans tarapyndan men size üpjün etjek diýdi. Häzir berenok. Taliban näme diýmäne başlady? Sen bizi üpjün etmeseň bir ýerden bu patlak berip biler diýmäne başlady. Häzir başlady öz aralarynda nemeler. Ýapraklar uçup başlady diýeýin-de. Talybanyň Aşgabatda ilçihana açmagy näme? Ilçihanasy bar Aşgabatda ilçihana hökümet bilen işleşibersin o arkaýyn boluň o taýy Türkmenistana Talyban girenok-a. Ýok girenok-da ilçihana açýar. Talyban bilen hiç kimiň diplomatik gatnaşygy ýog-a. Näme üçin bitarap bir ýurtda neme bar? Türkmenistan kabul etdi, kabul etdi. Hä, türkmen diktatorlyk hökümeti Talybany tanady şeýlemi? Hawa, tanady. Hmm. Özbegistan tananok ýalňyşmasam. Şartlaryny goýdular owa. Häzir neme Özbegistana da Taliban neme edip otyr. Eger bizim uçaklarymyzy, wertolýotlarymyzy yzyna bermeseň bizem bedeli agyr bolýar diýýär-de indi. Hawa. Stoluň aşagyndan näme diýýär? Stoluň aşagyndan taýak görkezip otyr-da. Hawa. Bir-birlerine neme edip otyrlar. Ine şony ýaly Türkmenistan hem neme edip oturmasyn o Horasan o Taliban giren o Horasan Daesh nemesi bar o taýda. O Putiniň açyklan bir nemesi bardyr belgesi. 4500 kişi bile 10000 kişi aralygynda Horasan Daesh nemesi bardy. Birem şuny ýatdan çykarmalyň. Amerika gidip oturanda hmm, Afganistandan gaçyp gidende Taliban da neme Kabul hökümeti ele almazyndan 2 gün 2 gün galanda 2-3 gün uğraşdylar sebäbi o taýda. Almanka Afganistan hökümeti näme edip gitdi? Hazır o şo wagt Afganistan hökümeti gaçyp oturan ýerinde türmeleri boşaldyp gaçdy. Afganistandaky türmeleri. O taýda kimler bar? Hemme psikopat. Ondan soň bu Özbek Islam hareketi diýýär, ýene bir zat El-Kaide, Mel-Kaide başda 27 sany ýalňyşmasam Afganistan, Pakistan, İran territoriýasynda neme bar? Terror gruppasy bar. Şolaň adamlary bar-da şo taýda türmelerde. Şolary boşaldyp gitdiler. Bular hem nirä gitdi? Talibana goşulanok. Sebäbi Taliban olary e, kabul etmeýär hiç haçan. Bular hem gidip Daesh Horasan nemesine Horasan Daesh mi ýygylmyş o Horasan bölgesine indi. Daesh Horasan diýeli. Şoňa goşuldylar. Ýani aýdaly 5000 kişi bolsa Daesh'de häzir olar boldy 10000 kişi. Bular boş adam däldir. Bular professional. Bular professional diýende siz düşünmäň. Waýenini gutaran adam diýip. Professional diýmek öňündäki adamy Gözüni gyrpman öldürip bilýän adama professional adam diýilýändir. Kelle keser. Ha. Bular hem Orta Asiýa üçin ýeterli, 10 müň kişi ýeterlik bir zatdyr. Häli Türkmenistan ýaly bir sany okuň ýitse bir ýyl türmä basylyp oturylan ýurduňda. Aý, aýdara zat kän döwlet aga. Uzatmalym. Bizim hem sahur wagtymyz geldi. Hawa. Akyjan minnetdar. Onda jemleýji sözi Arslana bereli. Ýa kaýsy kanala men diňe şony aýdaryn syýasat bile gyzyklanan esasy syýasy kanallara serediň ýurdumyzy düzetjek bolsak esasy şondan başlamaly. Agzybir bolalyň jemlenşjek bolalyň bir ýerde. Kömek etjek bolalyň biri-birimize. Soragyňyz bolsa-da şu taýa gelip beribilýäňiz ýa ýene bir ýerde. Gözlegde boluň esasy özüňize peýda getirjek peýda getirjek zatlary görüň. TikTok, YouTube olaram görmeli ýöne esasy özüňe peýda getirjek zat. Erkin öz ýurduňda şundagy gazanyp bilerin ýaly şertleri döretjek bolmaly özüňe. Başga birine hyzmat edip gul bolup işlemän öz ýurdumyzda. Öz ýurdumyzy ösdürmäge aladasyny edeliň. Şeýtse onda hemme zat gowy bolup gider. Minnetdar Arslan Baky Orazalaňyz düşümli kabul bolsun. Toýda görşeliň. Toýuňyza gaýtsyn. Çeken zähmetiňiz, gollawlaryňyz, duýduryşlaryňyz, tejribeleriňiz hemmesi üçin. Toýda görşeliň sag boluň. Ýagşy sag boluň.